ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وخداين ulu kudretini delalet etdiyen nişane ve alamatlardandır. Asmanın ve yerin qaim bolup durmağı Hudaýyň emri bilen. Ondan soň wagty kesedi gabyrda ýatyr gaňyz bir mertebe däwet edip çağırsa nagah gabyrdan dirilip çykarsyňyz. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ. Allah tebarek ve taala üçin hasdyr. Asmanlardaky we ýerdaky zatlaryň ihtiýary. Hemmeleri Hudaýa mutidirler. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. والله تبارك وتعالى halayıkları ibtidada halk edip yaradan. Ondan soň ýene Allah tebarek we taala ikinji mertebede şolaryny halk edip dirilip iade eder. O soňra halk etmegi Hudaýa nihaýetde asandyr. Hudaý üçin hasdyr. Ulu şä'nu kamil sıfatlar asmanlarda we ýerde. Ve Allah tebarek we taala tamamy işinde galipdir we hakimdir. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. Allah tebarek ve taala sizlere özüňizden bolan bir meselini beýan etdi. Aya sizin üçin öz golamlaryňyzdan we kullaryňyzdan size berilen mal we mulkda şerik bolan barmy? Pes siz we golamlaryňyz şol malda beraber bolar ýaly. Şolardan gorkýaňyzmy? Özüňiz ýani azat adamlardan gorkuşmagy ýani. Şu taryka mufassal beýan edermiz alamatlaryny we nişanalaryny aql jemaatlar üçin. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. Belki zalimler özlerinin hava heveslerine tabi boldular beduni ilim. Pes Hudaýyň gumrah edenini kim ýola salyp biler we kim hidaýet edip biler? O şolar üçin nusret we ýarylyk berjek ýokdur. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Pes sen ey Muhammed inni yüzüňi din tarafına dogry tut, dinge maýil bolup we özüňe lazım tut Hudaýyň yaradyşyny ki adamlary şol yaradyşga yaradypdy. Yani dini tawhidni kabul etmäge qabil yaradypdy. Şol yaradyşda sabitdir. Hudaýyň yaradyşyny tebdil edip bolmaz. Şudur dogry din, welakin adamlaryň köpüsi bilýän däldirler. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Hudaýyň fitretine tabi bolun. Hudaýa ruju etýän halyňyzda we Hudaýdan gorkun we namazyny ýerine ýetirip eda edin. O müşriklerden bolmaň. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
ol cemaatlardan bolmagan ki olar dinlerini bölük etdiler. O ferqa boldular. O her ferqa öz dinlerine hoşdurlar.